İran'dan yüzlerce daşary ýurt raýatlary Türkmenistanyň üstü bilen evakuasiýa edilýär. Insanperwerlik geçergesi giýje günni işleýär. Türkmenistan ýakyn günnägerde howa gatnawlarynyň çäklendirilmegi sebäpli Iran'dan daşary ýurt raýatlaryň howpsuz evakuasiýasyna işçiň ýardam berýär. Resmi maglumatlara görä, häzirki wagtda çenli serhetden 16 döwletden bolan takminan 290 adam geçdi. Ýakyn wagtda bolsa şu ugru boýunça ýene 500 döwre adamyň evakuasiýa edilmegine garaşylýar. Evakuasiýa edilenleriň ilkinji duralgy hökmünde Aşgabatdaky mehmanhanalaryň biri hyzmat edýär. Evakuasiýa edilenleriň käbiri Irandan çykmagyň kyn bolanlygyny belleýärler. Tehran Universitetiniň Hydaýly talibi Liu Xiao ýolunyň bir näçe sagat dowam edenini aýdyp, görkezilen kömek üçin minnetdarlyk bildirdi. Kanadanyň raýaty Heravi Talemi Said Farzin hem serhetde we mehmanhanada görkezilen mülakatly gatnaşygy aýratyn belledi. Sizi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyp bize agza